Altıgarlı adındaki Türkmen film ve Len film kinostudyalarının bilelikteki önümü. Ivashka! Doğunculuğum! Çaltırak kaytıp gelin! Gelin çaltırak! Polyami! Bana döneydi mi? Karamayak! Durvakali! Mekeni mumluk bile derin! Gözünde ot yakarım! Bozoklu geçecek buraya! Kamçını ver! Kamçını ver! Gizlyn İlçy, Yuri Belov'un Yatatuğ hem Akartuğ romanının ähenginde. Senarinin avtorları Hal Mehmet Kakabayev, Yevgeniy Michko. Filmi koyun rejissör Hal Mehmet Kakabayev. Baş operator Eduard Recepov. Baş художник Александр Чернов. Композитор Recep Recepov. Ted operatörü Yusuf Yağmurov. Redaktör Kadir Annaya. Baş konsultant tarih ilimlerinin doktoru Murat Anna Nepetov. Filmin direktörü Gurban Anna Gurbanov. Başıda olurdu. Rollarda. Dede. Hazırın kenarından ortadan taptık.
Diýirimin. Kim var? Gelmiçi mi? Rus men. Smolin Vaşka. Suver. Assalamu alaikum hoca Nepet. Ve aleykümselam. Taban gelýäňiz mi? Tabın niçik töýün aga? Ýagşy oglum. Tanamadyň oý diýen. Men Nazar Ali, Niýazyň ogly. Şu edek başyny ýatsa goýaly bäri. Dowdup tepeme, ata-babamyň ýurduna gideli diýip durdy. Men bir porhany bilýän. Agşama ýokman getir. Bor. Sağ olun. Hoş bulduk. Orad nepen? Öylerdikin. Näme durdun? An gel kömekleş. Al altany. Rus mu sen? Rus. Inertsensin. Yat balam, yat. Yeri. Onu edil bäbek ýalyk edýän. Hasan taýlyja borg. Ya begen çeke galy bermek. Allah verse, taýym orda. Çöllelele yeka bolsa geleme o ýagy bor diýipdirler. Belki biri var, yine bir ogly bereýetde. Ýerden şükür Tanrym. Ýene bir gün geçdi. Kaçarın men. Nevyan Davudundan sattım. Denizden yüzüp geçtim bir yere uğrayar. Uğrayar. Bir yerler bilen oyun etmegin. Kediğin bilen katak kalarsın sen. Uğrayar. Sağlık mıdır? Esselamu aleyküm. Gurgun mu taňa? Çıf. Çak. Ak koynyk. Orad epe, boyun toy. Be, näme goja yaranok mu ka? Şu ne hilti bir bey? Dini başkan kanı gerek.
musulmanın külediğin maşanğanı kaldı. Orta gözden salma, olaman kalmanlar. Yaxşı. Oğlum, sana çok sözüm var. Cennet-i beni kervan sürüp yedekliğime hayranım. Kendat gördüm. İyiliğin sana sarpa koya. Yani sen iyiliğine bir tada edip bilen yok. Atava yurdumuzda haçan iğne yaşar, şunu edip bilen yok. Kuş kumrularım. Yemişi öz yurdusuna durun yara. Yavan canlarlarım doğduk mekanı avatçık olup can alıp can veri. Bizim mekanımız bara. Arman suyu yok. Oğul sen hiyalının havarlı men. Sen vaatlar oğlum annem. Enne sana akbata veriyen. Bir de oğul. Orası başanğa git. Yoluna hak bolsun. Tayfaları dönüşe çağırın. Büyüşüp aksakallar nama yatsınlar. Mühürlerini koysun. İlçiliği onurcak buraya döndüm. Qarı amanatın tavşır döydiye. Yer sokunun olmağın näme? Ölen musulmana. Farkı näme adıma? Yüreğin meyliyada. Kapıl! Ulan öyle bet bakıp getirdin. Sen kanın koza kömür etmedi. Ne sen ölüyorlar? Näme dursun? Al paltani. Yişin belmon. Anılma. Näme otursun? Kıymılla. İvahanı bizi ağır güne salli. Oğlun oğlu göç görmedi oğulluk. Däde. Men Hacı Tarhan'la bir bağ täsir bilen tanış boldum. Özü pürtüýär. Kinya Samanow diýerler. Öyle kän wagt bäri ortlaryň arasynda ýaşaýar. Ol ortlaryň dinine giripdir. Ýöne gowy adam, halal adam. Ine şo Kinya maňa ortlardan kömek soraň diýip maslahat berdi. Olaň şu mahalky paşady güýçlümüş. Oň biz bilenem töwde etmek niýeti barmyş. Bukhara, Xiwa, hatda Hindi bilenem töwde etmek ýoluny agtarýarmyş. Ort paçasyny yapça bolmalymy? O kapırlar bärik gelip bizim Türkiýanyň kinäýäli öz dinlerini öwürerler. Ýok beýrat bolmaz oglum. Bu toprak kapır ayağını basmaz. Onu tamam ölgen horru ort paçasynyň ne adarına? Olar nire, Türkmenler nire.
Sen edil, sen karadinin pürsüyan şağı ideali, periyali. Sen ne hili güzel. Menden korkma. Men sana yamanlığım yok. Men oğlumdygyny bilýärmidin? Men de şöyle, Bıçağı nereden aldın? hıyarım kaçmaktı. Ol ortağa kaçıptır. Atam alıp gidiptir. İş aydan bu çölle şehideler. Ben ilikte yaşarından şehit ölenim oğudur. Ne görgüyündü? Adamlar birbirine ağaç kurt yani. Sen şöyle bir örtünün, insan mı örtünü halas ettin, aklın yetiyor mi? Alınma tayinle ver. Seni öldürürsem mi? Kim mi? Fatma diyorlar. Karnak, İranlı. Oho! Köyünük, kocayının oğlunu halas edenin için, ha? Sana doğunum. Öyle men tek sarılacak. Kövüşüm. Bir de köyüne der. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Hoş geldin Hoca Nepe. Var yemed bir halk. Ütteş doğan yar. Yani näme üçindir be Hywa hanyň garşysyna bir eliň 5 barmagy ýaly döwli bilen bak. Men ýanyma maslahata gelipdim Hoca Nepe. İkiden biri. Bire, öňkü güne maňyla bolup bermeli. Fewdan geçirdi kerwanyň agatdy. Ýeke perdendiňe gowunyp ýördiň. Hudaý berdi ýene bolup berer. İkinji ýoluň ýene şey gynanmaly. Aksakallara hädidirmeli. O da başa barsa. Geňeşi ýygnar. Aksakallyň möhürli namaty bolmasa men ilçi bolup bilmene. Ýagşy. Ýaşullara häde diýdirdin. Olar möhürlerini masdylar. Ana şonno Hywa hanyna yaranjaglyk etjek bolup badawa çapar gitjegi mikuşdyr. Şonno Hywa han senden diýilmek üçin elinden geleni gaýgyrmaz. Ýeködüň bilenem çäklenme. Bütün neberen helak bolar. Orsular bilen ara gatnaş gaçmak gurumna gatnaşanlaram ýylap goýmasa gerek. Hep olmaz bundan. Kimircak bolýar abi? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Adam ölmese her zat eşitjek eken o. Onda da kimden? Hoca Nepes senden. Düýün näme demekkä gidip gelenin? Sen bir atlyň aýlan. Gökden aksakallar muňa hä diýmez. Musulmançylyga. Bu Orsiýede ýapça bolmak hey musulmançylyga gelişek zat mıdır? Muhammed Bay. Dokun ağaçtan habar yok diyenler için eken. Geçen ışkırılan mallar yadınızda mı? Bizi himayet etmeğin gereğine Şiirgalhan gaytan pacı köpeltti. Orlanını himayet derkar. Biz adi bir Türkmene. Bize şona ama öz yüreğimizin mührünü batmardı. Onun için arınıza mıynama.
Ay, sizden bir daha detecek bor. Hani haykatlarak bolsaňyzlar. Adamlar. Biz bir-birimizi dinlemegi başaramlok. Belan körgüm şonno. Her kim öz gepini öwürjek. Ine biz ors bilen gadimden mersi udaýadyk gelýär. Ey görün yamanlygymyz boldumy? Ya olur bizi dinden çıkarjak boldy. Taypan mühri mukaddestir hoca nefes. Sen munin gatyk gawaha diş. Hiyalın gatı daşta sen. Uş yeterden hem daşta. Menem dinleyen adamlar. O jenepediň aýdanyna pitip adamok. Men Muhammed Baylyk. Ort paşatyna ol yapmalıyım. Şonsuz yaşapdyr, ýene-de yaşar. Olaýdy. Eýwada boldum men. O ýeriniň ilata Şirgathan bilen oňuşda bor diýerler. Hey. Gidin ona Şirgatynka. Agyn gününe aýarsyňyz. Bide ýöler suwyn hana boyun bolmaz. Siz bir boyunu ýokyn. Siz İran şahatyna mäsiliňiz ýok. Bilip goýun adamlar. Şu taypan bolan ýerinde indikile bizi görmersiňiz. Hani ýörüň. Aksakallar. Ne güller bilen başymyzy jem etdik. Maslagada ýynandyk. Eýilimizin ykbalyny unutmalyň ahry. Kıywagany aham derýän akmyny ýüketdi. Bizem şondan märi goldan ola göçüp ýörüz. Ana bir taýpa gitdi. Garanam gitse. Yeni hemme zat ön konkuluna galy vermeli bolmaka. Suuda indi türkmenlere güzeran bolmady adamlar. Men kän ýurt gördüm. Eýranda da boldum, Owganda da. Türkler bilenem, Araplar bilenem söhbetdeş boldum. Bir dowum nan üçin biri bara tutunup ter tepil bolup, aş suutsuz adamlaryň mekbe barýanyny gördüm. Ýöne hana dowum çörek. Ýaka ýol bar adamlar. Kömek orslardan soramal. Am derýany öňki ýoluny agdarmal. Owa dediňe, orslar kömek berip biler. Hani getirin amany. Ýöne adam ogly bilmesin. Ödüň bilýän. Haýwahany aňaýsa Aňmaz. çakkanrak bol. Bire yetip gelýär. Ne alt. İşin rowaç bolsun. Tagrel kız. Çu. Öňürdikdirler o. Hiç kim aýtmajaň andyç. Andyçän. Zamany şeýle. Genç. Gel oğlum. Han gel ver. Yine men sana oğlum. Nabat getirdim. Men yokkam ýüregiň gitmady gerek. Bu taýdan kaçan edik, dädi. Adam bilen gider. Gele urt. Her gün çolup duranok da. Türkmen eşeğe sana gowy elşe. Hadam göderleşipsin.
Geçýäşi. Diýmek onanypsyň-da. Bol bilýä. Sen onanan bolsaň, beýleklerim onanandyrmaňa. Ödüň gördüňe geňeşi deri palyanşyňa döndürip barýarlar. Onsoň karara geldim. Oy hocan epediň dostum onu ýadgar ýaraw diýsinler diýdim. Geňeşden gelýäkä ýar alýşan maňa käýindi. Hocan epede arka çykmalyň diýdi. Diýmek, oň taýpa möhürni namaňda gatap edäk. Töre geçin. Bide oturmağa wagt ýok dost. Inni daňsa beräýmänkä. Owalar uramaly. Aksakallyň üstlerine barbar aýmasak bolmaýa. Çaltırak bolun, çaltırak. Ýöleri getirin. Hoca Nepet habarlaş. Ey Kıyva Han'ın nökörleri mihman geldi. Hoca Nepet'e yok. Nire gitti? Nire'den aitmadı. Aitmadık hocam, köfte yok. Erkek köpekliğin orta çık bärik. Sırtını kaçıranın başı ölümlü ınhaşı deyut yani. Hoca Nepet nirde? Hoca Nepet'in oğlu be. Getirin. Vay! Vay yedi! Yedi! Vay Aslanım varlarım, ona peydana yetmez helak vardınız. Hoca Nepet'e aydın. Onun oğlu Han Hedretlerinin mıyıkmanı var. Hoca Nepet'in ödü var yança, onun oğlu şöyerde var. Yönür ort kapırlanka gidayse gol yekedi kırarından çıda düşer. Apan gulları, kıybabalarına tatarsaları. Getir verik. Yığınay. Bir varın tamam dedi. Ya perverdigar. Türkmenin suunu sen kaytarıp ver. İl günün alkışı sana serpay olar. Aman gitti, aman yer kocanım. Allah yarın olsun. O ne? Cemaat. Şuun şiyordaydılar atlan hemmesi şiyorda da kalmalılar. Hoş vaktin. Sağlıkta görüşelim. İşine de vas olsun. Ne mal? Kıyva Han'ın nökörler döküldü. Öde nefes öldürdüler. Bevence mal gittiler. Melunlar. Tanrısından tapsınlar. Hoca nefesin iyidinden yetmeli. Men ödüm gider. Oğlum oğlum. Atın çal.
Oğlancık görünen akla. Emesler şu nefsinlerle. Yer sana neme. Hey dedim. Yero. Nämeden gorktuňuz? Jüwet diýiller. Kimdiňizi unutduňuzmy? Ýokarda Allah. Oňa şat ýanyna şiirgal han. Yerde de men bardyr. Karamet Serdar. Nüň tüýüňizden birem gymyrlamaz. Hojoy ni alla. Duydur aýsam hak. Batyryň ütlerini çaldyrak. Daşlaryň gabagyna şardyma garaşyň. Ana ýakynrak diýişim. Men oglum nerede? Ýolagçy kimiň ogluny gözlýär? Nerede oglum? Kim barsyň? Men kulum. Sen begençten habaryň ýokmy? Günnüde görtüm. Gün yaşansam öyle. Bak, şu ormanlay. Örekmedik. Öldürmeň meni. Men barnaýdaýyn, barnaý. Ine şu bardat bilýän Men bilýän. Men ogluňyň nerede dedim bilýän. Oglum nerede? Ay, Örekmedim. Örekmedim häzir hemmesini aýdaýyn. Men 7 san şagam var. Olaň barsam bir-birine nerede diýen? Aýt ýürek. Häzir. Häzir. Yine şu guýda. Begenç. Oglum. Tere tavrak. Oğlum. Su getirin. Alın. İç oğlum. Wagşylar. Gaýal etmän ýola düşmeli. Hyýwa bilen aralyk bir mendil ýol. Bar git. Ýygdymydaky delliýetege hadara çenni ýoludok. Haýdymän han kowy berer. Nädeli? Ýeke ýol ba. Hyýwa baryp kerwan saraýlara siňer. Oňam görüberýärse. Orad nepe? Ýegen jalla tiýrak öýügry. İlki biziň obamyza bararsyňyz. Soň mangyshlaga. Bassanım. Din. Ol dinden çıkanı ele salmanyňa salmanyň üstesine oğluny gire barıp soňam saptyrdyňmy?
Atın. Oňam jar çekdirin. Kimde kim züwetdiýinlik etse, almaty syrtmak bar. Ötkünämi Gudratly han men maňla gara gapyl galdym. Men 10-20 nökeriň üstüne hoja nepetiň 250 tane kelle keser 40 ýaly bolup indi. Sen üçin ýolsan başyma oýmaga taýynymla. Beýtemen hoja nepetiň ortaýa eýýäm urany saňa kim habar bererdi? Lotmek. Hoja nepet ýerine gaýdan näler? Biziň kopup ýetişýäňmizi bilýändir. Ne görem ola eýýäm eýwadadyr. Emme ýollary ýapyň. Ähli kergenleri barlaň. Jar çekdirin. Hoja nepetiň niýetini bilýäniň 100 tylla bayragy bar. Sen bolsaň züwetdin. Şu wagtyň ödünne çöle çık. Hoja nepet hadara ýetmellerler. Ýa-ha şu haýyny ele salyp güneň ýuwarsyň ýa-da elläňden ýynarsyň. Ay halayko! Diwanın kan hedretleri perman verenlerleho! Dinen çıkan manışlaklık hoca nefes gözlenyenlerleho! Ol şivada olmalı ho! Şonu kim tapıp verse 100 tılla bayrağı vardır ho! Hivanın han hedretleri Bardy oňa aýt, men barýansam hiç ýana çykmasyn. Bolýa. Hywa toprağına hoş gelipsin hormatly Nazar Ali. Assalamu alaykum Şöhret Wa alaykum assalam. Çaymy ýapalawmy? Şöhret ağa. Senin palawyňyzy bir dağdan başga çaýhana küýsemez. Getiriberiň. Tamam. Kadırdan, teýäçir mi? Ani ýerden morsunuz? Hadaryň kenarynda. Men adym Aleksey. Atamyň ady Svetoy. Hywa dilmaşdy geldim. Ilki gelişim. Hargy dallym. Salgyçylar helak edi. Oňa töle, muňa töle. Jullun çykarjaklar, tuğmaýyp goýjaklar. Inne min ha, ýyzma hyýallanýan. Ýöne kim meni akitjek? Kim bilýär? Umel terler, soýurlar dereň, garga çokolamaga zadyny almasa nädersin? Ýönen ha saňa boli, pisindim oturdy. Eger sen kerwenge daklyşaýsam, nähil görýän? Çöllün kerwen geçirmek ardan düşýän ädälir. Ýöne kötüklük etmeseň, belki oňşar. Oňşar. Onda gepleşdik. Ýöne bilip goýsaň bilen men gitmen. Inim şady gider. O şu gün Badyrdan gul satyn aljak. Häzir Hywada gulardan alapdyr. Belki özüňe gidersiň, ha? Hakyna kim etmezdim. Hywadan kerwen özüm ýola salarym. Aňryk şady gider. Bolýa. Sen darykma. Men kerwen saraýda bolýan, sen nerden taparkam? Biz seni özümüz tapar. Dönük hoca nefesi ele salanın 200 tılla bayrağı vardır lahu. Dinden çıkan hoca nefesin oğlu din ele sallanır lahu. Hoca nefes ertiyle çelli hanın huzuruna varmasa
on yeketek miraslarının başı alınacaktır lahu. Han Hazretleri onu miraslar oğlundan diniracaktır lahu. Hoca nefesi Tireçeli Han'ın huzuruna varmasa on yeketek miraslarının başı alınacaktır lahu. Gerektir gibi de gel. Medet gerektir gibi de gel. Ah yıkılana ye kollama gel. Doğun gerektir gibi de gel. Hani getirin ben artığımı. Kala kala ye söyleşme gel. Der burada yar değillaşma. Ner burada yar değillaşma. Evvel veri kıydım. Arnamızı iyilaşma gel. Naşi, kökümün doğam var. Birinç değilim var. Oğamızı mıdama birinç vurdum. Herine uzaktan birliği olsun. O çigit olup yetişer. Oy Allah Teala'mına uzak yaş versin. Hay canım benim. Al. Miraslar. Yegenci toğra gidip ettim. Gördüm bildim olmadı, ne etmeli var? Gitmeli. Nazar Ali, sağramış taraftan ulus olan görünüyor. 100 Abdullah var. Meret, Murat, Sapar. Kara telpek giyin de alana çıkın. Şadin öz düşünür. Çu! Kervanı koala taraf soğun. Üç gün mer udinluğun yoldu. Bugün bir yerde durunyali. Asıl yol önen ok. Darıkma, yol önyendir. Bir keyan yol öştü. Men bu yerlen her alan ne bele? Şadi. Kara telpekliler. Nazar Ali şare dedi, ne der? Yüzün kuma tut. Kervanı sağa tarafa vurun. Alanda katlılar kim? Kaltamanlar mı? Altamanlardan emeter. Hanın nökörleri. Näme sandırayan? Kervanını dengde yetirmer diyeceğim. Sağlar diyeceğim. Sanrama diyalimi. Kalan ömrümün sandırak geçirsem gerek. Bu çöliyattan çıkarır yal olmadı. Bir de anam mani. Alexey, bilip koy. Türkmen bir söz öğren soň, ölür boş ötedine durur. Barаңda orta ette de, ayt şonu. Hemmelere. Bizim kuğunun dedegmek niyetime yok. Deyeceğini degdin. İnne gaytalama. Bağır lan kervanı! Yürün yükünüm adamlarım! Hem için kervanı yoldan savudum, hem için yoldan savuldum! Çölle yigip yürün kaltaman kengatırda. Onlap attin saklı ötmeye de kurup gerek. Ondan öz najatyny garamaly bolýardy. At oynatma! Bende kadar seni termiyoladı uşar! Men öz saklawın hata edey! Men ýaly bir pukara täsire saklaw bolmak gaty gala bolar gadyrdan. Beýkany men näme ýamanlyk etdimken? Ähli kibarladyk. Oloýunda Hiwudan aýdanda ýene bir kerwen marýaldy. Onu ýatmat boldyka. O kerwanyň öňden giden bolmagy ähtimal. Men onu görmedim. Dilim bilen!
Duraga, siz kergen yoluna düşün. Olanlar bir şadın yanına uğralayın. O da yuktordan yaga bolmalı. Ora sen berde kal. Çu! Çu! Ben beydiyen şadi. Benim şuraya kula. Kanlı körleri. Çabuk vakit. Çuvalları telkiştirin! Musulman toprağını sen Hudayıngdan delalet bolmak. Men urs, tejir. Maňa deýseňiz, paçha dil ýetirdiňiz bolar. Öriyen orsun mu? Yenç men. Ay, sizin birlep beri oturmağında kalın. Yolu düşmeli. Dur diyen men sana bir heppe. Dur! İne sana. Men yenç. İne sana. Yenç men. Men ol. İne. İne. Dur! Dur diyen sana. İne. Şeytana bu doğul doğullarına gereken şudur. Kur çağatından yakıtı olmaz. Han dur. Bu kervenle koca nefes yok. Selamun aleyküm Durda. Amalta gelýäňiz mi? Hala wallenen Oňat. orsluk nämesi geldi? Safara sevdamyz hoňdy. Biziň nämemiz? İzni haçan gaýjak, eşitmediňmi? Soramadım. Hani bir hoca nefesi tutmuş diýerler sol, dogrymy? Tutsalar tutandırlar, mene eşitemek. Ýöne oň oğlunu girip alypdyrlar. Şona bütün hywajar etdiler. Ay oğul var azaýdynyň bar yalan. Men ol oğluny gören adama gabat geldim. Özüm yalan sözlejek adam däl. Durdu kelsen tanadı. Ağım. Pul verilse atasından satar. Belki inen yetip dilini doğrar. Dili kaltamallar doğrayandır. Ben nazar ala haber et. Biziň başa demisiriyany soğulayandı aytdylar. Karamet otaylar hep burnunu sokup bilmez. Fatma goýgy meherli he. Ol gırnak. Menem kul. Sen beni möjekden halas ettin. O maňa topully. Onu sen men näde? Sen möjek öldürdün mi? Halajyň näme? Men onu öldürmesem. O meni aljaga. Durun tek. Şunu Fatma eltip ber. Mimini on köşeci kozalım kene. Diýmek ýaraýandyr, eltip ber.
Benim için ben iyi bergen şekillerimi saklap yordum. Şolar birden bizim sırmıza açaytan etçi. Açma. Oları üşürüp görme. Nerede duşyanlığımı diyatta saklamak kıyın hele. Oğlancık at getirdi mi? Demek. Atxanan yanına. Evmeye dedim o. Erkinliğe yeteydek. Şolar senin için neçe deysen yazar. Müslüman ve giyecelerini ors bilen duşyanını bileydiler. Öldürürler. Koyulursunlar. Benlik ölümden emmeter. Gel kaç hele. Senin böyle. Nereye kaçardın? Çöle çıktın ay ölüm. Dengidi bile kaçar. Dengidi beni ömün bir yola halas edipti. Men denizden korkuyan. Men mara korkma. Huda yol verse bir yere getirsin. Allah birlik bolsa dey. Yedir geliyen. Bol ya. Men korktum. Men korktum. Men seni koyup gidebilmem. Yürü diye. Han halo. Erkeklerimiz erkek bolýan mutakırnak oğlun yanına algamaz deydi. Men erkegiň bardygyny onuň gözüne görkezlerin gelince. Şogarına gorsun ýanyna ylgamaz. Ohy, akıllı deydi. Fatma nerede? Bilmedim. Durun. Bir hiyoli.
Hazırdan gidin, hazırdan. Aysanızdan hanağa. Hoca nefesi taptınız mı? O da işin değil. Hoca nefesi tapana 200 tırla vereyim diye doğru mu? Önün kellet için 2 tırla derli, 3 tırla derli mahluk. Eğer hoca nefesin niyerizliğini meni ayta aysam? Meni oynayacak bolma, it oğlu. Dağında, dınanı taşlan. Or seyircinin kervanında var ya, kervanında var ya. Alatay diyen it oğlu. Ortayazın kervanı bilen bağırladı ha. Kulların arasında. Oy verin atlanın kıssanalın. Meşedimiz seriyana varmak kalı yetmeli. Şu tırla hani, onu bana kim verir akırın, kim verir? Bayırır. Geldim Hülya. Geldim. Birinci. Değirmen. Oğlum. Dede. Karamedin nökörleri. Ahire yetipdir o. Neciz. Korkma. Ne dersin? Mihman Allah'a var. Anıyorum. Indi korka zat yok. Ehtiyaç için takla oğun, bolya mı? Bolya. İvaşka, oflun gemisi geldi. İvaşka, oflun gemisi geldi. Sen basımı gidersin he? Men nereye gideyim? Oflun gemisi geldi. O gemmen üçün ne mi genç? Näme bize sana ervet mi? Dedemden soğayın, ol sen öyüňe de goýber. Yok, gerek değil. Doğru mu? O sana da kayar, bana da. Aydı, manaydı. Bitme vurayım. İkimizden işimizi görürsün. Ben orada atıydım. Yok dede, yok dede. Bana hiç atıyorsun yok, bana hiç atıyorsun yok. Koyver öyleğini, koyver dede, koyver. Koyver başkan öyleğini, koyver dede, koyver öyleğini dede. Anteneye var. Ne etmeliğini öldüm bilir. Deden ayt. Meni koyuversin neydin mi? Onu öyle. Düşün ben Ronro'yu diyen mi? Ben ortaya daşlamam bana neyme karışacağını bilyen. Hayır kandalı. Hayır. Şimdi sen ara. Halay doğrusu. Öy tutup versem, çekene versem... Berde kalır mı? Kırnagan verer. Arnak. Yok. Men kimseden aranızda çağırmadık mıyıkman? Otur. Peterboroug'a hıyalanyan. Türkmen tayfalarının ilçisi olup Pyotr Paşa'nın huzuruna varmakçı.
Düşünýärmi? Owa. Bile gidermi? Nasıl kara boyasak Türkmen'e de gideceksin. Kömek edersin. Yolu dok. Nenen niçik bolacağını kim bilýär? İşi bitiremsen 4 tarafın açık. Razı mı? Radila, ey tanrıyım. Yeri. Dädem meni hastarhana gidip ort mektebine berenine men ýaňy 7 ýaşymdaydym. Men kän ýurt gördüm. Ort dilini öwrendim. Aman Peterburgdan gaýdyp gelsem, benem hastarhana gidip okudaryn oglum. Men şowal teňlenjek. Men ýolum uzak hem hatarly oglum. Birden maňa bir zat bolaýsa, ben men ornumy tutmaly boldum. Men ýeke perdendim. Bizim kökümizin dowamy. Eger birden dolanyp gelmesem, men şu işimi özüm dowam etmeli boldum.